الرحمن الرحيم. وقال الشاعر: فرض على الناس أن يتوبوا، لكن ترك الذنوب أوجب. والصبر في النائبات صعب، لكن فوت الثواب أصعب. والدهر في صرفه عجيب، لكن غفلة الناس أعجب. كل ما قد يجي قريب، ولكن الموت من ذاك أقرب. Şair aytýan, adamlara farz tövbe etmekligi, ýöne günäleri terk etmeklik wajibrakdyr. Was-sabru fin-naibat sabun. Musibetde gelenine sabr etmeklik qyyn, lakin fawtu tewabi ashab. Ýöne sabr etmäni, sabr etmesizlik o sawabın aýrıýe. Sabr etmeklikde bir sawab bar. O sawaby ille mirasyň okyrlar. Ve-dehru fi sarfihi acibun. Yıllar, güller üýtgäp durlar, gengar. Lakin gafletun nasi a'jab. Ýöne adamdan gafil bolmaklygy gengirekdir. Adamdan gafil bolan wagtynda sen ibadet et, sawaby kärre. كل ما قد يجيء قريب ولكن الموت من ذاك أقرب. Her bir zat gelecek yakındır. Ýöne ölüm bolan hemmetinden yakınlardır. Ve bazı hukmalar, qawy ilimler bilýän adamlar, ilmiki emeli var bilýän adamlar aýtýar. Erba'atun hasan, dört zat qawdyr. ولكن أربعة منها أحسن. Ýöne o dörtden yeni bir dört daha qowrak. El-hayâ'u mine'r-rical hasan. Erkek adamlardan utanmak qawy. Walakinnehu, yani erkek adam utanmaklygy qawy. Walakinnehu minen-mer'ati ahsan. Ýöne zinadan haya etmekligi qowrak. Erkekde hayatı qawy, emma zinanan qowrak hayaty, utanmaklygy. Wal-'adlu min kulli ahadin hasan. İdaret dogurdurmak her kimden qawy. Walakinnehu minel-umara'i ahsan. Ýöne başlaklardan idaret qowrak. Wat-tawbatu mineş-şeyh hasanun. Garradan tawba etmekligi qawy. Walakinneha mineş-şabi ahsan. Ýöne jawanyň tawba etmekligi qowrak. Wal-judu minel-agniya hasan. Baý adamlardan sihawat qawy. Walakinnehu minel-fuqara'i ahsan. Ýöne garyb adam sihawat edada ol qowrak. Bazı alimler ýene fermaýş edipdir. Erba'atun qabihun, lakin erba'atun minha aqbah. Dört zat erbetdir. Ýöne o dört zatdan ýene bir başga bir dört zat bar, ol erbetrekdir. Ez-zenbu mineş-şabi qabihun. Jawan adamdan, genç adamdan günah erbetdir. Ve mineş-şeyhi aqbah. Garra adamdan günah erbetrekdir. Wal-istigalu bid-dunya minel-cahil qabihun. Zady bilmeýän adam dünýäge çörüňeşmekligi erbetdir. Ve minel-alim aqbah. Ýöne alimdan erbetrekdir. Dünýä manasy pul bolup işlemekde, dünýä üçin şundan başga zat ýok diýini düşünmek mandygy wagtda. Wat-takassul bit-ta'at min jemi'in nas qabihun. Taat ibadetde ýalpa bolmaklyk hemme adamlardan erbetdir. Ve minel-ulema'i we-talabati aqbah. Alimlardan we mollalardan ýalpa bolmaklyk erbetdirekdir. Wat-takabburu minel-agniya'i qabihun. Baý adamda tekebbür bolsa,
Ola elbettir. Ola tekebbür bolmaly. Ve minel fuqara'i aqbah. Garip adam tekebbürçilik etmekligi elbetrekdir. Bir adam garip bolsa pesbäli bolmaly. Şaýat şo pesbäliň hatyryna adamlar gözleşirler, rahmetdirler. Baý adamlar ola pesbäl bolaga gaty gen zat bolýar. Hudaý tebaraka we taala hemmemize tawfik bersin.